Assalamu alaikum urmatly mekendeşler, jana Baytu kanalına katılçulary. Bugün 12 dekabr 2023 ýyl Oş oblasyna Raşdy Özgen raýonunun Kızılakçar raýon hökümetiniň Kızıl Seňir aýlygynyň mına şol uý hoňury jok bolup jatat. Torpogy menen torpogy urgaçy, andan keyin dagы bir uý torpogy menen jok bolup jatat. Görgen bilgenler bolsa ekrandagy nomerlerge kabarlap koýsaňyzlar, mına şol uý süretile bar eken, andan torpogynyň süreti jok eken. Hazır ekinçi uýda çat, şol uýlарды görgenler bolsa, ekrandagy nomerlerge kabarlap koýsaňyzlar süýünçüsü bar. Mına şol uý janyndagy urgaçy torpogy menen görüyorlar. Artınky butu, aldynkı buttary ak torpogy. Uşul uý jok bolup jatat onlar. Eger görgen bilgenler bolsa ekrandagy WhatsApp связь номерine kabarlap koýsaňyzlar, süýünçüsü bar tuğandar. Jok jaman, izlegen jaman. Andyktan uşul videoga dagы golda retinde birden like'tan basıp koýuňuzlar. Video taralaşyna salym goşaslar. Tynçlykda, hamandykda bolуңuz.